Ene, Türkistan bu nesip bolsa Başka. ajaýyp toýlamyň bir howmana bar ýa. Toýdan pırsatlar goýar. Kim näme diýiljek bu toý bilen? Oo. Mustafa için gowaýdynda da näre toýdan böýükle goýar çökma bilen gal. Aytmagyma öpüngen Ağanary dirin şıkdu çekingen Ayçaklarım aytmagyma öpüngen Ağanary dirin şıkdu çekingen Alasın yok illi sana Gecenin